14-nde Türkmenistana sözde iş duşuşu üçin gelen Taliban delegasyasının arasında koronavirusun omikron varianty bilen kesellänleri çykypdyr. Emma kesel aýyň 15-nde belli bolupdyr. Keselin hiç belli bolmagynyň sebäbi bolsa, serhetlerde keseli anyklaýyş merkezleriniň ýoklugy bolup durýar. Keseli anyklamak üçin Guşhudan Mar şäherine test uradylýar eken. Uradylan testin netijesine garaşman ýurdun içine girmäge ruhsat berilen Taliban delegasyasy omikron bilen hassa bolandygy Aşgabatda ma'lum boldy. Aýyň 15-nde Guşhuda güýçli tupan bolmagyna garamazdan gije saat 11'ler töreklerinde serheti açyp Taliban delegasyasını kowan şekilletdiler. Guşhuda Talibany iýdirip içirmek bilen jogapkar bolan Ilham Çariýew we ýakyndakylar karantina alınandygyny aýdyldy.